Zaman bulmadı. Kim gam çekti, kim ağladı, kim güldü, aşratlı bir gödül zaman bulmadı. Kimin bağıtı yattı, kimin gıgallı, hiç kimse aşratlı döwran bulmadı. Kiminin sağlı uygun ummanına aktı, kimse ardı eyledik, kim hana baktı, ansalar adına görevli daktı, namuslu edenli pelvan kalmadı. Kör bollu moğlular, yapıllı yollar, titreşer Kur'an'a yetmeyen gollar, rüstem zal bollu yeten ayallar, eğerine zür vuran juwan kalmadı. Aklı barlar, tarttı ödün kenarı. Garip düşüp, gallı çıkmadı adarı, golun bağlap tuton sallı bazarı. İyil içinde halin soran bulmadı. Mağıtım ulu, gayrı çekkir ödüňi. Anık bil, o yırlar iki gödüňi. Dinlän yoktur, zaya kılma södüňi. Inni senden habar alan bulmadı. Zan içinne. Pikir kıllım yer göğü biyakıl zan içinne. Gördüm, zan hem Allah dir et sinir kan içinne. Gider yolun bilmesen, doğru yola gelmesen, haki yada salmasan kallın arman içinne. Yerden çıkan nebatlar, gıdıl güller göğe otlar, gapıl adam bidatlar küllü perman içinne. Nefsin aydar, joş bolsam, gökçöklere duş bolsam, item iştem hoş bolsam yatsam elvan içinne. Köngül, sen mir bazarsen, her işe bir gıdarsen, düyürsem deyip gedersen, cürmü usyan içinne. Yaylar ganat perler, hup asılar depterler, bölök kepterler, hü dir harman içinne. Bilbil aydar, keşigem, bakara gözleşügem, güldar üçün aşıgam bağı bostan içinne. Aşık aydar illallah, garlavaç alhamdülillah, leglek dir kulhu Allah, hannan mennan içinne. Yarganat dir, ya Mevla, sallın beni bir yolu, berme ay güne yele saklapın kan içinne. Anka aydar, yolçuyum, hüttut aydar iyilçiyem, Süleyman'a sağçuyum yarancakan içinne. Bezgek kalıp hayran bakıp her yana, zanbur çıkıp seyrana gider döwran içinne. Durna aydar uçarmen, Bagdad suwun içermen, kış Hindistan göçermen, leyli daran içinne. Bayuş aydar derdim var, tesbihim var, wirdim var, weyranada yurdum var, zar giryan içinne. İshak aydar bakirmen, Gulluma hakirmen, hak yadını okuyurmen, Şam şevistan içinne. Mufize dir, gitermen, gellim, billim ötörmen, üç ağaçtın satarmen, guzlap, veyran içinne. Lasın aydar, hoşumdun, mest ollum öz hoşumdun, gallım tanrı işimden bennadınlan içinne. Turaç tili tenada, ördük tili doğadı, gav garkıllap kovadı, gödü umman içinne. Gomurlar ovad bile, tavus işin ed bile, kaknuz kuşu saz bilen hoş Hindistan içinne. Doğatuşlar razlaşıp, hak emerini gözleşip, adım tilini sözleşip gezer insan içinne. Torgoy hidar eyemdir, azayip hoş eyemdir, doğdu kodu haramdir akırdaman içinne. Bilmez pelegin ferzin, yeller tutmuş gök burçun, bir bölücük gögörsün, hüdir harman içinne. Key gaydar ağlarmen, haka tutkım bağlarmen, bağlalarımın derdinden yüreğim kan içinne. Gurdaydar ki üdermen, nirden kılsam güdermen, arızkım arap gedermen çöl beyvan içinne. Ataydar aslım zordur, munça gımmatım vardır, üstüme münün erdir, dağlarda daş içinne. Yabaydar men genne, üstüme münün benne, azabım köptür günne özüm kılmad içinne. Yaşagaydar aslım daş, kızmat günün bağrım baş, samın tapsam köngülüm hoş mudam ayad içinne. Fıgraydar men baştım, yetmez alazım küçtüm, kuyruk sömmüldüp kaçtım sivin sirke içinne. Diyo aydar otlar men,
Otlan yerim ýatlar men, elmidama botlar men sadyk selin içinde. 7 yer bolmuş bina, her zat okuyur bir sena, otlar hem der Rebbina nurul baran içinde. Köňül aýdyryp ýydagy, zäher tursam tedagy, nalyş kılsam Hudaga bolsam iman içinde. Kıyamet gün elinden, habar birler halyňdan. Gaýtdyl yaman ýolundan gördüň Furkan içinde. Umytly bol Ýusupdek, sabarly bol Eýýupdek, ger uğraşdan Ýakupdek derde kengan içinde. Nebitim aýdar o şeýle, zamy zurga zo şeýle, keremiňe du şeýle taňly diwan içinde. Magtym guly özüňe, bak, ýaş getir gözüňe. Aýyplaşmaň sözüme, yaru yaran içinde. Düşmanım pelek. Meni ata ene kardeş oğullun ayrıtallan zalim düşmanım pelek. İlimden günümden erkim malımdan ayrıtallan meni düşmanım pelek. Miskinlikten kolum dostum yetmez. Yüreğim armağanı ayrılmaz, gitmez. Haka gününe yalvarsam da ol tutmaz ayrıtallan meni düşmanım pelek. Borç eyledim, ağır günler başımda. Bilmen ne belalar bardır daşımda. Ne akıl, ne pikir gallı huşumda. Ayrıtallan meni, düşmanım pelek. Ne yamanlık kıllım senin kârine. Gelle otur pelek deslap yerine. Salmayın ni, pırağıyını serine. Ayrıtallan meni, düşmanım pelek. Gulagun tutmaz. İyilim günüm. Yakın gödül kardeşim. Nice dar eylesem gulagun tutmaz. Ummanı dönüptür aktıran yaşam ummanı sıra sağırlar irkana yatmaz. O zollu. Yeskidir ol yanı sağırlar. Yoda yitti, yörülmez bollu yollar. Lukman'ın şpagırın bak gullar te ömrü tüyünse onu unutmaz. Bir gezip, sani etmez son pıraklar. Asmanın zemine düştü bıraklar. Nakıl vardır. Daşa atıran oklar, daşa girer bulur. Dorunup kayıtmaz. Doğa kılsam, cevri cepham ekserdir. Almugurdan ussat kıvlan pederdir. Adam madır. Bir söz diysen eşkerdir. Adam madır, hamın soyunda aytmaz. Nicelerin gül basandır gözünü. Nicelerin siyah tartmış yüzünü, nicelerin perva vermez sözüne, nicenin yaman söz canına batmaz. Bir pelek buladı, gamsılı gollu. Nicenin leşini dargadar yollu, nicenin ömrü ötür gollu yüz sarlı, nicelerin ömrü bir aya yetmez. Acayiptir, dursa ol hak veren göz. Diğer bolsaň daim sözde gün sen düz. Uzak iyir içinde gezmez yalan söz, yaman niyet bilen uzağa gitmez. Aňy ýokdur diýerler, bir garna ağaçyň. Gammaty pes bolar iyille gallazyň. Gül ballyg bolsa da her bir ağaçyň hak pata kılmasa sünmülü bitmez. Gider boldum, yigitlikde ýör bilen. Yer ýana çapyp men ýuka ser bilen, naly şeýläp sorar bolsaň zer bilen. Tallany neýlesin? Pelek zan satmaz. Magtym bulu diýer, ýanly bizanlar. Gozorup dur, gözüm gören jenanlar. Ýola girmez, lolu bolan zenanlar. İl güni ýygynalsa, oňa başartmaz. Özünden mehnet bilen mal jemgiden mäkän bay. O gol hayrın golda gönner özünden. Ýygyp zekat bermänleriň haly way taňla garny dolar tamuk özünden. Namut galyň, ger şeytany ýol berseň. Şeytan boýunun üzdüň pire gol berseň, ahlas bilen Allah üçin mal berseň, sanry sowap bolup barar ýygynyň. Ýugladyny abreyli gün üçün.
Yigit eşret terkin eyler tenişün, halal haram mal yığarlar diyenişün, ölsöň kany imdat uğruyduğundan. Neçeler var? Hayıristler şer tapar. Neçeler var? Gum dip gar var yer tapar. Biro vardır yaman eyler yer tapar. Biro hayır görmez beren duğdundan. Yigit ölsü, hatın galdı er taptı. Oğul gidelinne malın yer taptı. Zekatsız mal mağşar günü mar taptı. Yırak düştün yaradının gözünden. Diyerlikti öğüdü verdi elinden. Avar tutun yaradanın yolundan. Hayır tapar mal bireken malından. Ol hem yağışı yad etsi rıydından. Yığınadın yığsırdın malu pul bollu. Hayırın görmän üllün. Üçten dul bollu. Yığınan yığın sağın bari kül bollu. Görümse kısak at gallı ödündün. Tağlığında el barmata vermäge. Kıymasalar galanlar gol germäge. Mağtım ulu aydar azap görmäge. Kıyamet garadı gitmez gözünden. Silim çekmegil. Zanına kastetme. Düýtkeşim ödün. Hayıptır zanına silim çekmegil. Pendim bir urodu tut okunamadın. Hayıptır zanına silim çekmegil. Silimden yılanlar düşer boynuyuna. Ağzın açıp haşlap girer koynuna. Her zaman zeherin salar iğnine. Hayıptır zanına silim çekmegil. Tenlerin tiskinip annan gasar sen. Tuğsuzluktan zeher zakkum içersen, içim yanını deyip ağzına aserten, hayıptır zanına silim çekmegil. Yılan aydır, bugün gasarten menden. Ol hakkın emridir, ayrılmaz senden. O şol vaat bizar bulan sen annan, hayıptır zanına silim çekmegil. Yalansı dünyada isteme öpa. Oat imek bularmış, biz oku sapa. Düýtkeşler ummat del, diýdi Mustafa. Hayıptır zanına silim çekmegil. Bir dünya panydyr. Durmoyun geçer. Her kimse akıllar, bil annan gasar, şeytana yol verme, imanın öser. Hayıptır zanına silim çekmegil. Amanat zanına kılmagil töhmet. Tarpatı nedir gel sen imdi pehmet. Mağşar gün ne dir sen zogabyňy ayt. Hayıptır zanına silim çekmegil. Evlete yol verme, yutma ol nari. Gülleyip özüňni salmagıl hary. Bir gayratlyk etme, taklagıl ary. Hayıptır zanına silim çekmegil. Terkeyle silimi, doğrudur hakka. Her zaman toba dip tuttul sen yaka. Diýerlermiş su verme, düýtkeşe taka. Hayıptır zanına silim çekmegil. İçdigiň zakkumdur, iýdigiň otdur. Bilmezsen şeytanlar kesbiňe şahtdyr. Bugün hoşnut bolsaň taňla heyhatdyr. Hayıptır zanına silim çekmegil. Bir tapar hatadan çekipdir ali. Teýli üçin tekraga çykypdyr göli. Bir mescidi görüp zerli sapary. Hayıptır zanına silim çekmegil. Mescidi görüpdir azaýyp zady. Tomoşa eýleyip girmiş piyada, tütünü tiýamış, örtenmiş oda. Hayıptır zanına silim çekmegil. O şol demde gaýdyp gelmiş Resulü. Habarın söylemiş takip usulu, tütünü tiýamış, nedir usulu, hayıptır zanına silim çekmegil. Resul aýtdy. Ali eşitdim sözüň. Tapatyň suratyň görüpdir gözüň. Düýtkeşlik ziýandyr, eşit gülýödüň, hayıptır zanına silim çekmegil. Görüp sen mescidi, turpa yaranmış. Şeytan sana bugün keypi verenmiş, anyň üçin tütün oda bürünmüş, hayıptır zanına silim çekmegil. Adamın tütünü, bilgil, imani. Bir şeytan mekirden saklagıl ani, gapıl bolsaň yakar, yetme gumani, hayıptır zanına silim çekmegil. Şopurdatdy, haydar çykdy meydana. Gahrile kastetdi, lagıl şeytana. Şonun bäri şeytan bolup pınhana, hayıptır zanına silim çekmegil. Annan oğul şeytany aşkar gidermiş. Adam allap dinin beýle bolurmuş. Bismillah diýsen umyt edermiş. Hayıptır zanına silim çekmegil. Magtym uly. Pendiň iýillere söýle. Halyň niçikdir bir pikir eýle. Sapar kılmak lazım. Adyň eýle. Hayıptır zanına silim çekmegil.
Çilim. Dostlarım düşman bilin älemde bir bardır çilim. Eyle mahbun eylemeň bir gareti zandır çilim. Suzlaban haly demi bir afqi mardır çilim. Tartar uyun kaydıga güýäki zengardır çilim. Kayda bolsa dogdokulur bermide bardır çilim. Düşkes ol meclis yara her kim şeker bimaridir. Al bilen Allah seni her dem öýüge zar eder. Sag salamat goýmaýyn imdi öýüge ar eder. Golaýygyny şel kılıp halky sıra ana har eder. Bu sapatlar birle ol çekmeýän ki betkärdir çilim. Kahkah eýläp perdaman ol görüfterer bet hüýüni burnuňyzga ýysgyp almaň oşol bet buýuny. Ey musulmanlar halallip kılmaňyz hiç oýuny. Ahiretiniň oýun etseň tiý goýuň bu oýuny ahiretiniň oýun etmeslerge derkardyr çilim. Her kişi hoşhal bolupdyr. Jimu lam mim atyga nige pikir etmez oşol kim bir peliyetiniň zatyga. Münrir güya ani her dem şeyatın atyga, sahr edip her dem ani tartar özünün katyga, çünkü betkärler gözüge daimi badyr çilim. Ol uleýläp her seher ol agdynyň otlar taşar. Her kişi akıl durur kim beýle bet buýdan gaçar, kim ani elge alar gögdün anyň fary açar, itikat etse halal lip din islamdan geçer, din islamdan geçerge bir sebäpkärdir çilim. Şeýle düşmandyr ki taňla syryňyzy paş eýleýär. Wagt ýetmez solluryp biz etmeňiz läş eýleýär. Gaýa hasrat ýok ekenne çeşmiňiz ýaş eýleýär. Her zaman düýt ýuwudyp hem öýkeniňiz daş eýleýär. Bary gapyl bolmaňyzlar şeýle betkärdir çilim. Ey yaranlar, näme kılmışdyr any bizge ahat? Pikir edip zikir eýledi kim? Halk era Abdus Sammat. Tevdil etmek, nehi kılmak işini bilgen nehet, kim ki münkur bolsa, anın ağırlığa bardır lahat, aydadır mağıtım ulu, bir bennäge, nardır çilim. Jim, lam, mim getirilen sözler, bu harpların şu yerde goşulup okulanlağı manisi çilim bolýar. Döwleti maly bolmasy. Göz şigidin ady çykmaz, döwleti maly bolmasy. Enni şeli iş bitirmez meýdanyna däli bolmasy. Bolmasa ýigdiň zurýady, ölenni tutulmaz ady. Tutuşmaz synanyň ody başda hyýaly bolmasy. Almaz guşlar agy çapmaz, önersiz öz sırtyn yapmaz. Märekede orun tapmaz, akly kemali bolmasy. Gonmak täze ýurda ýaşy. Hali düşük törde ýaşy. O ýigitler görde ýaşy, başy gowwaly bolmasy. Magtym guly bolsa başly. Uýulmy gylyçly açly. Dowuda zor, düşmany güýçli. Dostu wepaly bolmasy. Çilimkeş. Hak seni raýyňa goýmuş jahanna. Edebileniň et munna çilimkeş. Diwan gurlan güni hatap çaýynyň jogabyň nämedir anna çilimkeş. Kuwatyň kemeller güýjüň az durar. Geýpi kelle gelse aklyň azdyrar, süňüňe sızdyrar, ýetin gyzdyrar, bir nişana büdür senne çilimkeş. El götergül, belini ayak talaşdan. Pulun köýür, içiň ýanar bir işden, erte garnyň doldurulur ataşdan, zähmi çykmaz galar zanyna çilimkeş. Iki dünýä, ýagşylyk ýok egriye. Kişi bolsaň gadam goýgul dogruya, binamaga gıýbat keşe ogruya, yollaş borar ýoğuz günne çilimkeş. Mawtym boly. Mevlam zanyny ýakyndyr. Çilim bir şorsudur, tin bir demindir. İman bir tilkidir, göwre bir hindir. Tilki tüsse dözmez, hinne çilimkeş. Uyut eýleýär. Meňli hanım golundy işläp, bizdenki uyut eýleýär. Kädaranyp uýur işläp, bizdenki uyut eýleýär.
Aşık ulak koyul sözi, siyaz ülüp yaraşar yüde, sürme çekip kara göze bizden ki uyo teyleyir. Geyinip dırgıdalı yaşıl, bilmin nedir yar hıyarı, göz edip yumut akalı bizden ki uyo deyleyir. Akpal sapma yürey diysem, yoktur malım, berey diysem. Aç royumu görey diysem, ögürlüp uyo deyleyir. Görüşeli, Meňli hanım, istihwanım şerin canım, prağı dir, din imanım, yettirmez, uyo deyleyir.